Salam mehriban doganlar. Giçäşi edi dilleşer. Öňüňde bereket, ömrüňizde bereket. Mehriban doganlar. Harman Allah kuwat bersin. İş günleriniň arasynda şular ýalyky mühim makalar bolanda biz efir edýäs. Şol ataty ýagdaýlaryň daşyndaky efirlerimizden biri şu efirimiz. Mehriban doganlar, bilinçli ýaly 21-nji ýanwarda Aşgabatda diktatura hökümetiniň bir teatry bolup geçdi. Bu aslında kimin üçin teatr? Hakikaty bilýänler üçin teatr. Ýöne hakikaty bilmeýänler üçin ýa-da perwaýsyzlar üçin watan satan habarlar programmasyndaky her gören zatyny hakyky türedip şo taýdaky propaganda, şo taýdaky agitasiýa ananýanlar üçin bu hakykatdan bir olaň durmuşyna üýtgeşiklik getirjek bir ýagdaýlar bolup durýar. Bilinçli ýaly 21-nji ýanwarda Aşgabatda diktatura hökümeti kagazy ýüzünde halk maslahaty ady bilen döwlet agdarlyşygyny durmuşa geçirdi. Bu muň hakyky ady döwlet agdarlyşygy diýilýär muňa. Döwlet agdarlyşygy şular ýaly amala aşyrylýar. Indi ilki bilen gysgasyk düşünürüş bereliň näme üçin bu döwlet agdarlyşygy? Muny kimler gurnaýar, näme maksat bilen gurnaýar? Awa näme üçin onda da şu wagt bu döwlet agdarlyşygy Türkmenistanda amala aşyryldy, kagazy ýüzüne geçirildi. Näme üçin Berdimuhammedow täzeden özüni iň ýokarky ýol baş tutan ornuna goýdurdy. Muň iki sany sebäbi bar. Şol sebäpleri häzir düşündirmekçi. Birinji sebäp bäherdäki döwlet guruluşynyň, dolandyrylşynyň üýtgedilmegi. Ýagny öňkü efirimizde daýyp geçdik, şoň üçin gaýtalap oturmaga gerek ýok. Öňkü üýtgeden rejimine täzeden gaýtyp geldi. Öňkü üýtgeden konstitusiýasyny ýyzyn aldy, ýani men pokmyp dirnip şol öňkü üýtgedenini ýyzyn aldy diýdirjek bolup birazjyk simpatiýa da özüne berdi, döretjek bolýar näme üçin. Bu haramda Berdimuhammedowyň Gurban uly Berdimuhammedowyň tanrıja güni aldy. Şoň üçin inni gaty gyssaly ýagdaýda şeýle agitasiýa alyp barmaly. Muny Hudaýyň derejesine bäri ýanyna ýetirmeli. Muny keramatly, illetmez, parasat, gudraty güýçlü, gahrman, milli lider, ruhy lider şular ýaly edip goýmaly. Bilinçli ýaly diktatorlyk ýurtlaryna, meselem Demir Koreýada nähili şol ülkeden öňkü nemeleri baş tutanlary nähili bir şular ýaly henidem edil Lenin mawa çokunuşlar ýaly çokunýarlar. Şolar ýaly görnüşde inha bular inni Türkmeniň Lenin mawasy dälle, Türkmene bir ayatullah ýazajak bolýarlar. Bu Türkmenistanda edilen Aşgabatda edilen döwlet agdarlyşynyň halk maslahatly döwlet agdarlyşynyň şu sakgally ýaşoklary bilen bile edilen bu döwlet agdarlyşygy duruşy bilen näme meňde Iranyň goşa häkimetligini meňde. Iranda da prezident bar, ýöne bir rol barmy? Ýok. Iranda prezident formalny, diňe bir prosedura üçin goýulan.
Göne esasy bir bitirýän işi olaryalyk alyp barýan rolu ýok. Sebäbi Ayatullah näme diýse şoň diýeni bolýar. Onuň Ayatullahny goraýan, Ayatullah el degirmesiz, el ýetmez, elle girmesiz, oň maşgalasam şolaryalyk. Edil şo taýda Iranda näme bar bolsa, bizim samsyklarymyz, tenteklerimiz kopýala Türkmenistanyna 21-nji ýanwarda kabul etdiler. Inni şo taýda bir kanun kabul edildi. Ýöne o kanunlara geçmäkem näme üçin şu ýagdaýa gelinni? Men şun iki sany sebäbi bar. Esasy iki sany sebäbi näme üçin şu wakalar bolup geçdi? Näme üçin sahnada şu oýunlar oýnalýar? Mun iki sany sebäbi gysgaçyk düşündirjek. Birinji sebäbi Serdar taýýarladylar. Serdardan uly umyd etdiler. Näme üçin? Berdimuhammedowlar ulanyp Berdimuhammedowlaryň arkasyndan türkmeni gul edýän, türkmeniň ýurduny talaýan, türkmeniň halkyny edýän global mafiýalar we korporasiýalar we pullarlar we maýadarlar. Bular edilip gemirýärler. Berdimuhammedow arkasyndan. Şoň üçin bular näme diýdi? Ay bu uly gününi sanaýa bu öljek, kaçan öljegi belli däl, ölse bilämeli. İstenen wagt. Şoň üçin ogluny garanti hökümine, dikme hökümine goýaly. Hawa. Şu bolmasa şo taýyp manasip däligini, şol işi edip bilmejegini, başaryp bilmejegini, hatda bir gurjujuk, kukulko, prosto figurant görünüşinde de şo prezidentin kürsüsünde oturup bilmejegini bilýär olar. Ýöne muny näme üçin etdiler? Wagt kazanmak üçin etdiler. Wagt kazanmak üçin näçe öz göçümlerini, öz bähwitleri üçin göçümleri, siyasi göçümleri haramda Berdimuhammedowyň, Gurbanoğluň ölümüne, ölüm wagtyna ýakyn etseler, olar üçin şonça gowy. Olara şonça köp şans berilýär, döredilýär. Olaň diýeni has köp, olaň bähwiti has köp öň plana çykýar. Birinji sebäp şu, ikinji sebäp inni Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň sanalyjy günüň aldy. Şoň üçin bu ölmänke mundan bir Edil şol Demirgazy Karaýadaky ýaly lider ýa bir Lenin awa ýaly bir zat ýasamaly. Ondan ýasap şoň ýolundan gitmeli. Şu edil häzirki Türkmenistandaky, Aşgabatdaky bandit, talançy diktatura edil bolşýar dowam etmeli. Şu sisteme ulgun bolşýar dowam etmeli. Ady ütgäp bilýär, figurantlar, oýnaýanlar, rollarda, aktyorlar, zatlar, aktrisalar, zatlar ütgemeli. Ýöne esasy şol bir sistema, şol pul gazanýan, şu işden gow girdiňi gazanýanlar ütgemeller. Şolaň bähwiti hemme zadyň öňünde bolmaly. Halkyň bähwitinden, ýurduň bähwitinden. Indi bular häzir gördüler, bakdylar, hiç kimden ses çykanok. Esasy dünýäniň uly güýçleri Ukrainadaky uruş bilen baglanşykly şoň domina täzirine bolýan başga oňoýsuz täzirler, ýykylşyklar, ütgeşiklikler, ýumulşyklar, bozuşluklar bilen meşgul bolansoň, köp şoň bilen kelle ağardansoň, bular olaň öňsü sowuly diýip şu pursatdan peýdalanyp, bular diňe bir Türkmenistanyňky däl, bular şol beýleki ýurtlarda ýaşaýan milyonlarça orslar, milyonly san beren o. Orslar yüz binlerçe Türkmen matip berýär. Ýagny ors basyp ýa-da öňkü orslaň basyp alýar. Bu siýasatyny häzirki döwürde arzu edýänler. Strategistler, bilermenler, hünärmenler, jurnalistler, tarihçiler, ay kim näme diýseň di, şu propagandistler arzuwy şolaň öňe sürýän garaýşy hawa Türkmenistanyň daşynda milyonlarça türkmen ýok. Bir näçe 100.000 türkmen we wessalam. Ondan şoň üçin bular Türkmenistanyň üstünden dikme oýnatgy Berdimuhammedowlar
diktaturasynyň üstünden ulanmaly. Muny ulanjak bolsaň näme etmeli? Bu daşary ýurtdaky türkmenler köp zady Türkmenistanyň hakykatyny %50 bilen o. Bir %10 bölümini bilýänler ýa-da bilýänler. Sebäbi Türkmenistan ýapyk. Açyk türme, ýapyk ýurt, açyk türme. O taýda diňe döwletiň kontrolyna media bar, metbuat bar. Daşary ýurtda aýdylýan zatlaryň hemmesi kontrolly çykarylýar. Käbir garaşsyz neşriýatlar olaram bir dogly nemedi bilen. Şoň üçin Mehriban doganlar bular näme etjek bolýar? Şoň üçin indi bütün dünýäde bir diňe Türkmenistanda däl beýleki ýurtlarda ýaşaýan türkmenlerin arasynda da şolary sebäbi türkmenlerde bir şeýle bir neme bar. Meselem bir ýaşuly biri bolsa şoňa hormat goýulýar. Bu ýaşuly, bu tapdan düşýänçe, garrap, işi gaýdýança, şu derece ýetýänçe nähili pohun idi, näçe uğurluk talançylyk etdi, näçe cinayet etdi, näçe göz ýaş etdi, näçe adamy zorlady, nähili haramçylyk etdi. Diýip hiç kim o tarapyna hereden o. Sakkallamy ina şu oturan ýaşoklar ýaly. Sakkallamy görnüşi zady şol neme bir ramkaň içine sokulanmy, görnüşi gowy daşyjak içime özök diýär, edil şolar ýaly. Şeýle ýaşuly bolsa, şu ýaşular neme deli düşünjesi wa diňe Türkmenistan hakylaryň beýleki ýurtlarda da şeýle bir ýaşuly hormat goýulmaly, zat o ýaşuly hormata münasipmi? O ýaşulyň häzir eline pursat geçse, ýene şol öňkü eden zatlar netçe bol. Ondan adam beter bolar. Näme üçin? Sebäbini garrylykda köp zady edilmän soň ahmar bar içinde. O ahmaram aralışa dönýär. Gata aýylgança aralışa ýa-da bilişiň soňy. Garry oýnasa gaýtyror diýeni şol anlaşyl. Hakykatdan hem gaýtyronna nähili ýykan ýumran edip hemme zady weýran edýär, edil şolar ýaly. Şoň üçin inni şol orta asyrdan galan ýaşuly hormat, bir milli lider, ruhany lider ýaly şolar ýaly hem günnowryň hem şo türkmençiligiň içindäki şo şahsiýet kultuna bolan ymtylyş, ýaşulary birazajyk bir şolar ýaly hormatlamak ýaly şolar ýaly däplerden, düşünjelerden peýdalanyp, bular haramda ölüp yetişmeýänke bular bir haramdardan gurban bolup Berdimuhamedowdan bir ullukan bir lider ýatajak bolýarlar. Edil şol Demirgazy Koreýadaky we beýleki ýurtlardaky ýaly. Ondan soňra çokunup dowam etmeli. Oň tohumam ýöne sahnanyň öňünde berilen rollary oýnamaly. Galan zatlar bilen basyp aljylar. Şolar kim ulanýan bolsa, şolaryň haramçylyklarynyň, jinaýatlarinyň kim özüne bähbit gazanýan bolsa, şolaryň döwrany dowam edip gitmeli. Ine şoň üçin bular Türkmen halkynyň milli lideri diýip bir titul döretdiler. 21-nji ýanwarda kagazy ýüzünde, kagazy boýunça Türkmenistanyna halk maslahatly, milli liderli döwlet agdarşy boldy. Muň başga hiç ýyly ýorgudy ýok, kommentariýasy ýok. Muňa kim inanar? Dünýä köpçüligini, dünýä jemgyýetçiligini bular ananlaryp, muny kabul etdirip bilermi? Bilmezler. Kabul etdirip biljek bolsalar, has owadan görnüşde, has edil bular ýaly bir at furduňam iň gutaran nemesinde dälle, mina saýlaw geçirip Serdary prezident saýlady getdiler. Ana şu häzirki inni ol döwlet agdarlyşygy dälle tag çalışygy boldy da o taýda döwletiň sistemasy ýetgemedi. Tagtda oturan ýetgedi. Şoň üçin edip gördüler, garaşyp gördüler, hiç kim ikrar etmedi. Indi bular
Yankı aýdýan nemele boýunça aýyna şol öňkü ütgeden dadyny ýydan aldy. O bir gyra çekildi, eýtdi, beýtdi, ýaşlara ýol berdi, nämetdi. Şular ýalyky agitasiýalar bilen, şular ýalyky propagandalar bilen indi bu Haram Dagdan bir milli ruhy lider, beýik gahrman Lenin mama ýa-şo Demokrat Koreýadaky ýaly Kim Çin mi näme? Şolar ýalyk birini ýatajak bolýarlar. Hataýda da bar. Şolar ýalyk. Bir diktator kultuny döredip öçmejek. Ondan muň haram tokumam şol Kim Çin'in ýolundan, ýagny Haram Dağın ýolundan dowam edip gitmeli. Ömür boýu şo taýda şolar ýalyk Türkmenistanda diktatura bolmaly. Bolar bolsun diýip arzu edýärler. Şol arzu esasynda da Türkmenistanyň hökümet döwlet guruluşy, döwlet dolanlyrşy ütgedildi. Inni halk maslahaty iň ýokarky organ prezidentiň hem ýokarsynda edil Eýrandaky ýaly prezident ýöne şöyle kağız üzerinde prezident iň ýokarda oturanyň gullugyna hyzmatkary adam tanýan ýaly ýöne hemme zady şol edi. Indi muňa bilen çäklenmediler, näme etdiler? Şol halk maslahaty aslında ahunlar geňeşi. Ahunlar geňeşi. Bular sözlüň üstünde oýnan bolýarlar, terminleň üstünde oýnan bolýarlar. Ýöne mal eýizine çekmek wanda onlar. Mal eýizine çekmese diýe şumluk diýe. Şu samsyklar bar edýän zady öz samsyklykları ýaly özler nähili küs bolsa, nähili absurd bolsa, nähili tupoy gömük bolsa, bulan etjek bolýan manipulyasiýasy, bulan etjek bolýan syýasy, göçümleri, oýunlary, provokatsiýalary, propagandalary hemmesi özüne meňzeýär bulan. Şoň üçin men aýdym. Bir tarapdan gülkünç, bir tarapdan tragediýa. Näme üçin? Sebebi bizim aramızda, bizim köpçülüğümüz ya perwasyz ya da bilemok näme üçin. Olar üçin gün tertibini bazarda oturyan daýralar keskitlemeli. Bazarda oturyan gepçiler keskitlemeli. Ýöne şeýle urdat bar. Döwlet, hökümet, halk bazarda oturyan gepçilerin olar dolanlaryna bar. Şunu düşünenok bular. Gepe gyzýarlar, gepçilere gyzýarlar, şolara jan koýarlyk edýärler bolýa ýöne bu döwlet, hökümet işleri, siýasat işleri olar däl. Olar näme müşteri, o bazarda oturan gepçilerin müşteri gelse işi bolýar. Müşteri gelmese de işi bolanok. Şolar ýalyky. Şoň üçin birazjyk hakykat tarafa ýykyljak bolun. Birazjyk hakykat bilen gyzyklanjak bolun. Inni gelin şu Türkmenistanyna milli lider diýilýän ol näme lideri bilenmok men şoňa söýjek. Sebäbi şu täze kanun çykaryldy, şu täze kanunda da şu Haram Dagy goramak, näme etmek, bu toparlatlar gözüňde tutulýar. Şoňa dil ýetirmek, zat etmek kanuny jogapkärçilik, kanuny bozmak zat diýip hasap edilenden soň men höwes bilen şu kanuny ilkinji eger mümkin bolsa Allah jan nisip etse ilkinji bolup şu kanuny bozýan, kanuny garşy çykan bolmak isleýän iň bolmanda ilkinjilerin hataryna intihar men söýüp ýetişýän biri eýýänmini eşitip bir ideýany men söýüp ýetişip men birinji boldum diýjegem bolup biler olar ýalar amma tiýdik ýaşdyrmany gowurýanda ýani ýok ilkinjilerin hataryna bolsam ýetýäşem. Inni şulara ýalyky bir ferman ba, bu fermanda da 21-nji ýanwarda gol çekildi. Häzir gelin şol fermany men size okap bereň. Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy hakynda fermany. 21-nji ýanwar 2023-nji ýyl. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy hakynda. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkanyşy döwründe. Goşadyrnyň içinde döwlet adam üçindir. Türkmenistan döwleti
we Türkmenistanyň halky Berdimuhammedowlar we olaryň hojaýynlary üçin. Döwlet adam üçindir diýen insanperwer syýasaty üstünlikli durmuşa geçirip demokratik, hukuk we dünýäwi döwletiň berk binýadyny tutmakda, uzak ýyllaryň dowamyna döwlet we jemgyýetçilik işini işlemek bilen garaşsyz, hemişelik bir tarap Türkmenistany hemme taraplaryň ösdürmekde, onuň halkara awaýyny jemgyýetimiň bütöwüligini, halkyň agdybirligini we jewitligini berkitmekde asarlara barabar hyzmatlary bitirenligini, Türkmen halkynyň beýik syýlygyna, belent sarpasyna, uly hormatyna münasip bolan döwrümüziň görnükli döwlet işgäri we syýasatçysy hökümine ikrar edilenligini, döwleti parasatly dolandyrmakda ýokary guramaçylyk ukyplaryny, başarjanlygyň, tutanýerligiň, ýolbaşçylyk etmegiň belent nusgasyny görkezenligini we baý tejribesini göz öňünde tutup, Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň 3-nji maddasynyň 1-nji bölegine laýyklykda karar edýärni. Türkmenistanyň gahrmany, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulysy, halkyň arkadagy, Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanuly Mälikkulyewich Berdimuhammedowy Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy wezipesine bellemeli. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Aşgabat şäheri 2023-nji ýylyň 21-nji ýanwary. Hawa. Kiminle bu haramda kim boldy? Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň gahrmany, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulysy, halkyň arkadagy, halk maslahatynyň başlygy we şeýdikki diýämiň titullary. Hawa. Indi mäkrowanda onlar. Bu kanun bilen bağlanşykly. Indi bu milli lideri goramak boýunça da kanun çykarylýar. Ýörüýte şa kanuny da gol çekilýär. Kanunam nämäni öz için alýar? Gelin şol kanuny bilen tanşaly. Bu kanun bilen bağlanşykly käbir ýerleri men Interfax'tan aldım. Habar gullugundan. Türkmenistanyň kronikasyndan görüp peýdalanan ýerlememme, dürli habar gulluklarynyň emelerinden peýdalandym. Muň daşynda men Türkmenistanyň döwlet kontrolundaky medeniýetynyň, mediasynyň internet saýpalaryndan, zatlaryndan peýdalanjak bolan mümkin näle. O taýdan bir sözden bilen, bir 5-6 sany söz bilen aýdyljak zady 5-6 saýpa bilen çiğişirip, mahavatlanırıp, suğunu çıkarıp, mıjjını çıkarıp, yalap, ovkalap, sypalap, her hiledip, sorup, zat edip, şolary ýalyky yallaklygyňam aňra başyna aýakkalaňa çykyp, şolary ýaly ýazylan zatlar ol. Ýüregiňe malan okony. Şoň üçin olardan men peýdalanıp bilmedim. Käbirleri haýyş etdi, şol zatlaram ekrandan görkezsem dip görkezip berler. Görüberiň şo görkezýänlerden. Men mur görkezjek gaşalar. Indi Türkmen halkynyň milli lideri barada, bu goşadyrnyň içinde. Konstitusiýa kanuny öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow haramdagy we maşgala agzalaryna illegirmezlik hukugyny we başga da birnäçe ýeňillikleri we artykmyşlyklary, ygtyarlary berdi. Ýurdun prezident sumowy, men prezident diýmek, bu prezident sumok. Serdar Süplük, ganhor, vampir, jenayetkar Serdar Berdimuhammedow, Türkmen halkynyň milli lideri we maşgala agzalarynyň illegirmezlik hukugy arasyndaky kanuny gol çekdi. Bu maşgala agzalarynyň eýeçiligindäki emlägini de öz için alýar. Ýagny Türkmenistanyň goşadyrnyň içindäki milli lider baradaky kanun, ýagny haramdagy we
maşgalasyny goramak hakyndaky kanun diňe ol ikisini goramak gözüňde tutanok. Olaň bütün ogurlan, olaň bütün talan zatlaryny, baýlyklaryny, emnäklerini, bütün eden jenayatlaryny, zatlaryny hemme zadyny aklaýa, soňam olary gorap saklaýa. Şu gol çekilen kanun. Inni 21-nji ýanwarda mejlisiň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň bilelikdäki ýygyny geçirildi. Onu öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow üçin edil Eýrandaky Ayatullah ýaly şoň bilen desseň derejedäki Türkmen halkynyň milli lideri mertebesiniň aýratyn statusynyň döredilmegi kararyna gelindi. Türkmenistanyň Ayatullahsy hamala halkyň döreden iň ýokary wekilçilikli organy häsiýetlendirilýän halk maslahaty, halk geňeşi adly iň ýokarky döwlet dolandyryş organyna ýol başçylyk eder. Aşgabatdaky diktaturanyň täze kanunynyň 5-nji maddasyny Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň hemişelik agzasydyr. Ýagny başgaça aýdylanda ol ömürlük ruhany lider, elle girmesiz, el yetmez Ayatullah diýilýär. Şeýle bu täze kanun milli lideri we maşgalasynyň agzalaryny döwlet goragy hem islam çärelerini amala aşyrmak ygtyary bilen doly üçin edip olaryň ähli hukuklarynyň we azatlyklarynyň şahsy durmuşynyň, awraýynyň we mertebesiniň goralmagyny hem gözüňde tutýar. Şeýle hem Türkmen halkynyň milli liderine resmi ýaşaýyş jaý, durmuş, uluw, ara gatnaşyk, lukmançylyk, şypahana we beýleki hyzmatlary bermek ygtyarly döwlet edaralary tarapyndan amala aşyrylýar. Ayatullah'nyň ýagny milli lideriň haramdagyň kanuny işine päsgel bermek, onun kemsidilmegi, awraýyna we mertebesine garşy hereketler kanuny jogapkärçiligi öz için alýar. Ýagny bu Türkmeniň täze Ayatullahyna Gurbanuly Berdimuhammedow haramdagy çöpdüýü we milli lider diýenlerine olaň milli lider, biziň milli liderimiz däl, hiç bir hakyky Türkmeniň hakyky watandaşyň, halal watandaşyň lideri däl, ogurluň lideri, jenayetkarlyň lideri, garatçylaň lideri, alkaşlaň, neşewentliň lideri, syýasy küntüleň lideri, garemiň lideri. Näme diýe? Oň işine päsgel bermek. Ýagny oppozisiýa işi bilen meşgul bolmak, aktivistlik bilen meşgul bolmak, Türkmenistandaky diktaturan jenayatlaryny bütün dünýäge ýetirmek, hakykatyň tarapynda turmak, halkyň we watanyň gorawyna bolmak diýmek, bu milli lideriň işine päsgel bermek. Hasaplanýar, oň kemsidilmegi we awraýyna we mertebesine garşy hereketler. Ýagny biziň etjek we edýän hereketlerimiz kanuny jogapkärçiligi çekilmäge esas berýär diýe. Şu maddany ilkinji bolup men bozýanlygymy Muştaýdan öwran edýän. Şikaýet edin. Türkmenistanyň Berdimuhammedowlar diktatura rejiminiň Ayatullasy, Türkmen halkynyň milli lideri diýilýän goşadyrnyň içinde. Türkmen halkynyň milli lideri däl, milli haramdagy. Gurbanuly Berdimuhammedow bar ettirip suwa düşüp däl. Gumda towalanyp, çevelenip gelsen ay haramyň dölü. Halkara ogry, gutoran paragor. İki sözüň başyny çatyp bilmeýän sowusuz gömük, manka, ganhor, jenayatçy,
yurdu tozduran, halkı talan, halkı sergezdan eden, Türkmenistan'ın tarihine, Türkmenistan'ın vatandaşlarına, halkına karşı hemme taraplayın genasitleri üstünlüklü durmuşa geçiren Gurbanuly Berdimuhamedov Türkmen halkyny satan watan dönüklerinin milli lideri ettirke. Ine sizin kanunuňyzy men bozýan. Şo milli lideri goramak, işine päskel vermek, on kemsedilmegi, awraýyna mertebesine garşy hereketler kanun jogapka inemen. Ine çekin kanun jogapkarşylygy sizin kanunuňyzda deyin bar. Täze kanunny Ayatullah diktatör üçin göz tutulýan çykdaýjylary maliýeleşdirmek Türkmenistanyň döwlet büdjetiniň hasabyna amala aşyrylýar. Ýagny Türkmenler, Türkmenistanyň watandaşlary Berdimuhamedowlary ömrü ötýänçe mut eklep saklamaly. Olardan hiç ýyly jogapkärçilik edýän etmişiniň zadynyň jogapkärçiligini hiç tadyny hasaba soramaly. Olar ýatyryp bakmaly. Milli lider diýilýän Ayatullah diktator Haramda döwlet guruluşy, içerki we daşary syýasat hem ýurdun howpsuzlygy, durmuş ykdysady ösüş maksatnamalary, Türkmenistanyň halkyny döwlet tarapyndan garalmaly hökmany inisiatywany öňe sürmäge haklydyr. Döwlet we hökümet işgärleri bolsa ony ýerine ýetirmäge borçludyr. Ýagny şu taýda aýdylýanda iki sözü bilen bu gudraty güýçli Haramda iň ýokarda duran elle girmesiz, el ýetmez esasy baş tutan lider, galanlary hyzmatkär. Bu näme diýmek? Berdimuhamedowlaryň diktaturasy taryha awraýly dinastiýa ýaly öz adyny ýazdyrmaga hyýal edýär. Haramda Berdimuhamedow ölmänkä derrew onu keramatly, mukaddes, el ýetmez büyük şahsiýet, milli gahrman, milli lider, ömürlük ruhany lider Ayatullah öwrüp, geljek nesillerin boynuna dakyp, bütün diktatorluklarda bolşýaly çokunulýan taryhy şahsiýet kultuny öwürmek isleýärler. Haramda. Ýagny Berdimuhamedowlaryň ýallaklary özleri saat çalyp, öz çalýan saatlaryna ýene özleri aýdym-aýdyp soňam tant edýärler. Berde halkyň hiç bir gatnaşýan ýeri ýok. Halkdan üzüňe, halk sözüni ulanýarlar. Halk sözüni ulanýan başga da bir topar haramzada bar. Halk sözüni uladyn diýip ol halkyň tarapyna, halkyň bähbidini arayan diýmekde söz bilen, sözler bilen her kim oýnap bilýär. Ýöne esasy niyet. Halkyň arasynda we dünýäň arenasynda Haramda Gurbanuly Berdimuhamedow el ýetmez beýik şahsiýet, milli lider, milli gahrman, ömürlük ruhy lider Türkmeniň Ayatullasy kabul etdirmek üçin gurnulan bu gülkünç hem gynançly, absurd teatrın hiç ýyly manysy, sylagy, hormaty ýok we bolmady. Bu ýerde tutuş Berdimuhamedowlary halkyň gazabyndan goramaga görülýän taýýarlyk bar. Ýöne ady we sypatlandyrmasy başgaça aýlawly göçme manalar bilen ýaňzydylan. Başgaça görüşde ýaňzydylan. Hakikat başga. Kellesi işleýäniň aňsatlyk bilen görüp, seljerip, aňyrsyna göz ýetirjek jenaýatlardan aklap, gorap saklamak niyeti var. Bu edilýän zatlar. Ýöne ýallaklar Türkmen halkynyň we dünýä jemgyýetçiliginiň öňünde adalatdan sypyp, jenaýatlardan aklanyp hem goralyp, saklanyp bilmezler. Hemmäňiz üýşüp, çokunsaňyzam Berdimuhamedowlara 5 wagtyna däl, 50 wagtyna ýatyp her hili pozisiýada, her hili görünüşde berseňiz
Berdimuhammedowlary arşa götürüp bilmeýäňiz, Berdimuhammedowlary keramatly, mukaddes, el ýetmez edip bilmeýäňiz, Türkmeniň milli lideri hasaplap bilmeýäňiz, Türkmenistanyň halkyny goýun edip, gul edip bilmeýäňiz, aho, Türkmenistanyň hemmesini boyun egdirip bilen zok, biram beýleki ýurtlardaky türkmenleri siz peýdalanars, olardan peýdalanars diýip şular ýalyky öz ýanyňyzdan çotlan bolýar. Näçe 100.000 plan ýurtda Eýranna, Owanna, onna ba türkmenler diýen bolanlar. Olaram yüzlerçe miň etip görkezýär. O taýda milyonlarça türkmen bar. Özbegistanyňky 7-8 milyon türkmen agdaňyz o. He? O men Türkiýedäki, Irakdaky, Siriýadaky o türkmenler barada aýdy unutyrjak. Näme bu Orsiýadyň içindäki 1,5 milyon türkmen, olar näme duruşy bilen näme, orsun gulumy? He? Ors näme diýse şo ne diýem? Jaman hetdiňizden aşaňylaý bar. Bir Ukraina uruşy bir dünýäde düzgünü zady ütgetdi bolan bar. Siz ýaman o. Siziň götüňiz turýar bar. Siziň hakykatdan. Bu etçek bolan zatlaryňyz bar. Atyň kellesi ýaly ýürek gerek. Biram hakykatdan bar. Gaýratly, gaýrat gerek, güýt gerek sizde ýok. Milyon sany, siziň milyon sany ýallakyňyzy birleşdirdiňiz bar. Ýene bir edermen türkmeniň güýji bolanok siziňki. Siz arzu hyýal aleminde şular ýalyky reklamalar eden bolýaňyz ýöne hemmesi boş. Hiç zady başarmaýaňyz. Başarmaýaňyz. Şu taýda mehriban dogunlar bir Türkmenistanyň içinden gelip gowşan bir redaksiýamyza hatlar bar. Şo hatlary siziň dikkatyňyza ýetiresim gelýär. Soňundan dikkate degerli tesbir zatlar bolsa olaryň dikkatyňyza ýetirjek mehriban dogunlar. Ýöne häzir bir ştaýda şo Türkmenistandan gelen bir ýürekdöşlük hatyny ýa-da siziň dikkatyňyza ýetireýin. Soň kommentariýalara geçjek. Ştaýda näme diýär? Men at beresim gelenok, şoň üçin düýnem arkada şäherine mescidiň guruluşyna bagdalga berildi. Logiki pikir edin, näme üçin öň proýekta ýok, birden gururman sebäbi öz saglygyny öň bular ýalyky zat ýokdy, birden ýaman çatlandyrdylar diýär. Sebäbi öz saglygynyň nähilidigini bilýär. Ölümde jaýlar ýaly yer manzaraly bolsun diýip täze mescidiň guruluşyna bagdalga berildi diýär. Ýene bir hat halk maslahatynyň başlygy belleýänem ogly, oglunum bu belleýär. He diýär, gülýär. 21-nji asyrda edýän zatlara samsyklyk, özleriniň diktator boş kelledigini şu taýda görkezýär. Demokratiýaň hiç ýyly ýokdugyny açaçan görkezýär. Halk bähwitli mejlis däl, öz bähwitleri üçin geçirilen mejlisini açaçan boyun alırlar. Munam naşeýdik görkezýärler diýär. Türkmenistanyň içinden kommentariýalar gelýär, hatlar gelýär redaksiýamyza. Halk şuna nähili baka berýär. Men bu gepleşigi edil 21-ne edip bilýärdim. Ýöne näme üçin etmedim, garaşdym. Soradym ondan bundan adamlardan nähili reaksiýa bady. Bu halkyň ady, halkyň lideri, milli zat diýerler. Indi bu haramdagy diňe Türkmenistanyň kılan lideri däl, bütün dünýädäki türkmenler lider etip görkezek bolýarlar. Türkmeniň düşmany bular. O. Inni näme diýär? Salam aleykum, gowmy döwletaga arman. 2023-nji ýylyň başlangyjam spektakl bilen başlady. Geçen ýyllaryň kyýaly diýär. Görä?
Bu awtoritar rejim netip bolsa ýeke ayakda galdy. Nädip çokunsalaram, nähili dileg, doga, derman, däri hiç sem täsiri ýok. Serdardan hiç ýyly tama bolmady. Bolmazam. Milli piderinem saglygy gaty erwet bärden aňyrty ýakyn. Diktatorlygy soňuna çenini saklamak üçin hemme zady baştan başlajak bolýar. Planlary bolmady. Bular soňky ýyl şu ýyl, bularyň soňky ýyly şu ýyl. Nedip bolsa diýe. Ne Türkmenistanyň içinden bize gelip gowuşýan reaksiýalar. Şu halk maslahaty bilen döwlet agdalyşygyny geçirip, oňum lider edip, milli lider edip bir haramdaga goýdular. Ay bolýa da. Öňüm biri diýe ejesini niýe makyaj yap, gow giyindirip diýe kakasyna satýa diýe jytdy diýip. Edil şolar ýa-da kapılanan işi. Kakasyna gow jytdy tapdym diýip. Başka? Inni. Hani göreli näme diýe? Ýöne döwletdagy edil häzirki wagtda halkyň pikir edişine seretden. Gaty köne pikirde. Häzirki bolup geçýän syýasatda uruş umuman esasy halkyň 70-80%-mi owa ýerlerde olaryň bu zatlar bilen işi ýok. Esasy pikiri 5 manat tapmak, maşgalasyny eklemek. Onuň telewideniyede gowluk hemme zat, ösýä, aýlyk gally, pensiýa gally, uruş ýok, asudalyk diýen gep gürrüňlere monça bolup öz neslini 100 ýyl ösüşden ýyra galdyrýar, monça bolup. Haram syýasat şeýdip adamlar başga zat hakda pikir etmesin diňe öz garny hakda pikir etsin diýip edilen plan bar. Bilimsizlik syýasatam bular üçin bähbitli. Näçe bilimsiz adam bolsa, olary dolandyrmak aňsat bolýar. Inni şäher ýerlerine ýaşaýanlaram onurgo diýişliňki gün güýçlüňki diýen syýasat bilen bularyň gün güýçlüňki gowruga diýişliňki diýen syýasat bilen bularyň hemme zada habary bar, ýöne, öýlerini biderek zat bilen TikTok, samsyk zatlar bilen meşgul. Şu günümden aýrylmasam boldy diýen pikir bar. Nädip satançylyk edip, ýakyp, sokup pul gazansalar boldy. Bularam ýurdun elitasy, esasanam haram tokumy gulluk edýänler. Haram tokumyň bähbidine ýene de esasy galyanam azadyk halallyk hak diktatora garşy uğurda göreşýänler. Ine ýurdun içinde alınıp barlayan syýasat soň aýtýarlar halk ayaga galar diýip galjak diňe göreşýänler. Beýlekiler gününden dynmajak bolup haram tokum saklajak bolup göreşmez. Owa ilaty gatnaşar sebäbi olaňam bu zatlardan doýup gözleri inni açyl uğrady. Ýöne şeýle hukman bolaýmaly. Bir gowy arasalanar, gan nöküşme bolar ýöne soňy gowluk bilen gutarar döwletdagy diýe. Özüne milli lider diyen titulu, statusu dakty serdar däl. Men esasy gylawny diýdigi. Inni serdaryň arkasynda ýokorsynda men otyr. Näme at awray alanna, näme günälen, gargyşlan, imansyz bir kapry bolsaň diýe, näme alanda näme diýe. Sen imansyz kapry bolandan soň diýe. Näşolar ýaly Türkmenistanyň içinden gelip gowuşan reaksiýalar, şo reaksiýalary siziň dikkatyňize ýetirdim mehriban doňlar.
Inni kommentarylar we soň netip bolsa, o ýuwaş-ýuwaş jemläp. Allah'ım beýikdir. Salam aleykum edi halkym diňe öňe diýä, sajol risk bolmaly ýalňyşmaýanmysam. Allah'ın seni penasynda gorasyň döwlet baýhan diýä. Hemmämizi gorasyň. Hakykat üçin, halallyk üçin, adalet üçin, öz geljek nesilleriniň at awry, ary namus üçin. Türkmenistan dogduk depesi watany we halk üçin pikir edýän, oýlanýan, hiç zat edip bilmeýänem bolsa, şu aýdylýan hakykatlary gollayan, komentariýa ýazýan, paýlaşýan, ýaýradýan, şolum bir görüş, iňe saty görüş, informasiýon görüş, iňe saty görüş, propaganda iňe saty görüş. Şoň üçin siň edýän işleňiz propaganda, informasiýon görüş. Eliňiz, ýüzüňiz, ruhuňyz, ömrüňiz dert görmesin. Köp sag bolun. Garajoglan türkmen. Assalamu aleykum gadyrdan illeşler döwlet samanmasyňyz hemme diýä Fazol Garajoglan türkmen. O galaksiýny görýän. Daş eder galaksy bar. Kelam, assalamu aleykum vatandaşlar, haýyrly akşamlar diýä Fazol kelamjan. Ömrüňiz ok bolsun. Duglu kommentaryýaçylarymyz gelipdir atwurlymy. O Irlandama. Tuwulymy. Irland Miralow Fazol, salamu aleykum vatandaşlar, döwlet giç ýaşy diýä, giç ýaşy, ömrüňiz ok bolsun Fazol. Hoş geldiňiz, sapa getirdiňiz. Gadyrdanlar, gardaşlar, ýürekdeşler, ömrüňiz uzak bolsun. Baryňyzdan aýlanaýyn, Allah jandan aýlanaýyn. Garajoglan türkmen, milletiň lideri tituluny özüne dakmak bilen arkadaly türkmenmaşydan hem öňe geçdi. Absurd gülledi Ayatullah bola diye. Maskara hoplan etip gören zatlarım. Ne ondan var? Men düşünmeyen bir zadım var da. Düşünmeyen bir zadım var. Inni şu maskaraçılıkları görüyorum. Şu cinayetleri, şu haramzadalan, şu reklamalarını, oyunlarını, zatlarını görüyorum. Şunu bir hili gatnaşak bolýanmy? Ya şulara öz hyzmatyny hödürleýänmi? Oňa özüňiz baka beriň, nähili at berseňiz. Meselem, nämemişin martda mı nämemi meclisiň saýlawy geçirijekmişin Türkmenistanda. Häzirden özüne surat, plakat zat ýazap, reyting üçin şular ýalyky men garaşsyz kandidat boljak, garaşsyz dalaşgar boljak meclis saýlawlaryna diýip şular ýalyky bir samsyk propaganda, bir näme diýen maram, näme diýjek şular ýalyky etip berenler bar. Aho, bir kelläň işletmeler. Türkmenistan arada Dagestan barada sözü gidýär. Ho. Otaýda hiç zat edip bilmeýän, olaň isleýän, olaň saýlan, olaň ýürüýti belläp tawşyryk beren. Gullukçysy, hyzmatkary bolmasa başga adamy ettirmeýärler. Daşary ýurtda da şular ýalyky şolaň şu ýasama, yalanjykdan geçirýän meclis saýlawymyz diýen teatrna şular ýalyky bilip bilmän, bilgeçliğin goşulan bolýan, goşuljak bolýanlarym şolaň reklamasyny edýär. Diktaturaň reklamasyny edýär, şunyň ýadyňyzdan çykarmak. Reklamadyr, iyisi kötüsi olmaz diýär türkler. Ýagny reklama gowusy ýerbede bolmaz. Reklamadyr. Bar oranda bähbit bardyr diýär. Şolar ýalyky. Şoň üçin men şol adamlary düşünip bilenmek bar. Bu virtual prezidentler ýaly. Olaryň virtual deputatlarymyz çykdy. Virtual prezidentlerimizden soň. Men var hayran hoşular ola. Bu fantaziyalar, bu zatlar nereden kellerlerden gelýär? Fantaziýanyzy
halkı nädip halat etmeli? Watanı şu haramlardan näyle halat etmeli? Şu zatlar üçün bir fantaziýalaňyzy, şu zatlar üçün ulansaňyz bolanokmy? Ya maşeýniklik, kezzaplyk, kazýolluk, ganjyklyk, paraşaçylyk üçin ulanýan, adam satmak üçin ulanýan. Cuma tapar däde waýy. Dilegelli bilegelli. Ine ýaňy ýakynna bir şu Türkiýedäki käbir öňkü döwlet işinde işläp berenler zatlar bilen gawatlaşdyk bolýan. Aýdýarlar şu cuma tapar däde waýy. Ýörüýte Türkiýedäki Özbegistanyň ilçikanmatynyň işgärleri bilen. Onda da Özbegistanyň razvedkasynyň işgärleri bilen bilelikde tutturup göýberen öz watandaşlaryňyz bady aýtdylar. Menem aýtdym, "Hawa aýdýanyň heňe gelýär. Köp sada gawat gelýär. Sugutnamalary aýtyp bilýärmiň?" diýdiler. Köp sugutnamalar aýtdylar. Logikata syýa aýdýan zatlary. Ina ondan soňra Cuma tapar däde waýyň tarapdary ýaly bolan bolýarlar, tarapyny tutýan kişi bolan bolýarlar. Cuma tapar däde waýy kömek edýän zat bolýarlar. Cuma taparyň ýanynda töweregine bolup, cuma taparyň hemme zatlaryny satyp şondan özüne bähki dalanlar. Hawa Özbegistanyň razvedkasy öz kontrolunaky auditoriýany olara gönükdirýär, olaryň reklamasyny etýär, olary öňe çykarýar. Ana, hawa Türkmenistanyň watandaşy Özbegistanyň razvedkasy bilen işleşip ber, Özbegistanyň bähkitleri üçin. Özbegistanyň raýaty watandaşy bolan Cuma tapar däde waýy türkmen bolan soň türkmeniň bähkiti üçin göreşýär. Cuma tapar däde waýy bilen baglanyşykly bütün zatlary şolara berip, şolara satyp tutturup goýberýärler. Cehennemde dogdokda da yer ýok dedi. Şonştaýdan aýdaýyn. Köp wagtdan bäri ýazýanlar bar, ýani redaksiýa gelýän hatlary okamda gözüme illi bir näçe näýlelik bildirýän hemişe gatnaşyp ýazyşyp beren watandaşlarymyz bar. Şolar näme döwletdagy aýdan okpady. Bir efirinde iki tetir bilen aýtyp geçäýär diýip ýazyp şolary alaka biraz gatyrganyp näýle bolupdyr. Şoň üçin şundan dilegelli bilegelli aýdaýyn ýer gelendiň görä. Garazowlan türkmen ýurdy paşalyga öwürdiler tögeleme günüňe ýanaýyn. Paşalyk bolsa ýene gowy. Bular paşalykdan şol edil Eýrandan ýaly näme öwürdiler. Şu Ayatullah Ahundan nemesini rejimini elle girmesiz. Olar her toku iýmeli, ýöne hiç satdy iýmeller, halk olary ýatyryp bakmaly. Ýamyň oý bilen neme. Oýlap tapan rejimi, varianty, ha? Garazowlan türkmen hakykaty ýoýmak manipulýasiýanyň esasy mehanizmlarynyň biri. Gato dogry. Bular ýöne daşary urtdaky oýnatgylar, go oýnadylar. Daşary urtlarda ýaman gowy esasy daşary urtlarda ýaşaýan türkmenler hakykaty düşünüp kabul edin etmeň ýöne şu hakykat Türkmenistanyň içinden daşyna köp halky ýaşaýar, watandaşy ýaşaýar. Şoň üçin daşardan davleniýe etmek, daşardan basyş gurnamak diktatorlarga garşy gata ansa. Şunu edip bolýardy. Şol tolgunçuklar başlandy 2017-nji ýylda. 17, 18, 19-njy ýyl, 18-nji ýylda. 17'den başlady hawa. 2019, 19, 20, 20, 22, 23. 5 ýyl bolup gelýär. Näçe ýyl şol tolgunçuklar. Ondan öňem bady biraz gymyrly. Ýöne esasy tolgunçuk şol Göpa Çopanlar, Oralar, Adat İshakowlar zatlar bilen başlady. Şowa hakikatyň tarapyna ýykylan bolsadyňyz, şowa hakikatyň tarapyna ýykylan bolsadyňyz, kaz ýollara, paraşaçylara,
adam satyanlara ýa-da diňe görüplükden şu menden öňe geçämesin, şugur menden meşhur bolaýmasyn diýip diňe görüplük sebäpli şyltagat ýa tökmet atyp halkyň aňyny hapalayan, halkyň gözüni, ekranlary hapalayanlara wagtyňyzy ýitirmänjik, ünsüňizi bölmänjik hereket eden bolsadyňyz näme edip bilerdiňiz? Ullukan bir lobby döredip bilerdiňiz. Daşary urtlardaky Türkmenistanlylar lobby, basyş lobbysi. Basyş mehanizmasyny gurup bilerdiňiz. Şu basyş mehanizmasy bilen köp zadyňyzy etdirip çözüp bilerdiňiz. Şu basyş mehanizmi bilen gan nöküşükli däl, paragatçylykly demokratik ýollan hökümet çalşygy bolardy. Şoňa enide mümkinçilik bar. Enide mümkinçilik bar. Ýöne häzir köp adamyň höwesi gaçdy. Köp adam gaty gördü, haýata küssü diýär türkler edil şolaryň. Ay, hiç zat bolun. Käbir bilen gürleşýän oly inha häzir hemme zat ýükgesin diýe. Jadyl taýak ýok amenne. Gürleşýän bir ýerde bir ýurda gidýän ýygyna wada şähere aýlanmaga çykýan, gelek çykýan burdan bir Türkmenistanla ýa Türkmenistan bilen gyzyplanýan birine gawat gelýär. Oturýan, çaýlaşýan, naharýan, pikir alýan, bilimi zady hemme zady ýerli ýerine. Kim ýok? Ýöne Türkmenistan meselesine gelenne edil häzir bolsun diýe jadyl taýak bilen şular ýaly derrok düzelsin, häzir düzelsin bizim gideli. Olar ýaly mümkin näle? Öňünden bir häzir Türkmenistanda daýhançylyk bar, mallarçylyk bar. Daýhançylykdan mysal alsam. Bir zat ekip şondan hasıl alyp eklenmek üçin hem ýany bilen girdeji gazanmak üçin ilki bilen öz ýeriň bolmaly. Ýeriň bolandan soň ol ýeri sen gow edip ýere seretmeli, ekmeli, oturmaly, özleşdirmeli, suwuny, dermanyny, dökününi ýerine ýetirip ondan soň ýok, men hiç zat etmeýin. Men TikTok'larda, men biderek bolgusuz ýerlerde oňuň götüne, oňuň otaýna butaýna zeredip bolgusuz, ahlaksyz, kilçik videolar, gıýbatlar, gepler, gürrüňler, bazar komuň aýallarynyň gıýbatlary, şular ýazatlar bilen men meşgullanýyn. Hawa görüşi hakykatan başga adamlar aýtsyn, başga adamlara ýaýratsyn. Hawa ýöne keyip sürmeli bolanlar men keyip süreýin, men keyip edeýin diýen şular ýaly düşünjede watandaşlarymyz köp. Olara da gelensiz diýilýär. Şular ýaly. Ahlat çekmeden bolana, iş etmeden bolana, bolýar. Gelin şeýle gürleşelim. Siz hiç zat etmeň. Siz ýene boluguz TikTok videolary, gıýbatlary, tökmetleri, başga ýurtlaryň biderek bolgusuz rolikleri hemme zat bilen ýene öňküden beter göplen. Ýöne ýürek bulama. Halkyň ýüregini bulama. Halkyň ünsüni bölme. Mundan başarmasaňyz bar, ýer ýutsun sizi, men näme diýin? Karajoglan Türkmen. Bular bu dünýäde gorkup cehennemde ýaşan bolsalar-da ýene aýak allygyna haram bäkritler üçin günä gazanmaga dowam edýärler. Halkyň gargyşy hökman tutupdur. Bilan bir zat etjek bolany absurd, samsyk, gülkünç ýoly saýlap almagy. Bilan bir iş etjek bolany gülkünç, maskaraçylykly bolmagy, soňunyň maskaraçylyga ýazmagy, soňunyň bidereklige ýazmagy şolaryň hemmesi halkyň gargyşynyň netijesi. Halkyň gargyşy bilen bolýar. Tutýa, hökman tutar däl, tutupdur. Mundan soň mintek has aýlgaçlar bolar. Galaksi gelýän taňa ýöwes bilen. Salam aleykum, Göwle daha hoş gördük.
Men bilşim boýunça Ukrainaň urşy gutoransoň diktatoryň çukury gazylygy, dogany biçiligi eli bilen edenni düzedip jyrmakçy täze häkimet gelenne diktatoryň talanmazlygy diýe. Dogly goşulýan. Dogly goşulýan. Dogly goşulýan. Goşulýan. Karajoğlan Türkmen. Rejim gözgüni ýagdaýda häzir Putin häkimeti ýykylaýanna özüne hojoýyn tapjak bolup alansaýa, emma bu olary halkyň gazabyndan typdyryp bilmez. Aty dogry. Ýöne halkam taýýarlanmasa, ýaraşa taýýarlanmasa pursada garaşýan, öz bähbidine çapýan mutgorlar, vampirler alyp bilýär, eýelep bilýär. Karajoğlan arkadagy ölüp bular onuň maslagyny çokunmak üçin ýürüýte mawzeleýe goýsalar, hiç gen galma. Bu absurdyň soňy şoňa barjaga meňdeýär. Ýok, eýem olar buny planladylar. Şoň üçin howlukýarlar meçhide. Meçhide howlukýarlar. Daşary ýurtlarda ýanky aýdyşym ýaly Türkmenistanyň watandaşlarynyň esasy köpçüligi daşary ýurtlarda bular agly birlikde hereket edip Türkmenistanyň diktaturasyna garşy basyş mehanizmini döretip bilerdiler. Şonu ettirmediler, şona päsgerlerdiler. Biz görüşdik, etdik, zat etdik diýen adamlaryň näme bilen meşgullanany, ne ortada özleri, öwes bilen çykaryp görkezip oturýarlar. Şoň üçin köp pursat gaçdy. Ýöne mundan soň halk, köpçülük, halk diýänmem köpçülük oýanar hakykatyň hatyrasyna. Men şunu aýtjak bolýan, Mehriban doganlar. Sizin günüňiz gowup biler. Ýöne haramzadalar döwran sürmäge dowam etse, sizin çağalaryň çağasy bolmasa da sizin öňünde soňunda geljek nesillerinize de gezek getdi. Olaryň munamasyna pas degilýär. Olaryň öldürilýär. Keypini öldürilýär, keypine zorlanýar, keypine basylýar, keypine izdivas edilýär olar bilen. Eger siz mazarda yatan wagtyňyz sümküňiz sızlamaz ýaly. Ýygyňyzdan soňky nesiller gargap söýmegini islemeýän bolsaňyz tijenin hakyky görüşe goşulun. Kelam. Bular halkyň ruhuny iýip, halkyň inni ertire bolan anam ruhuny öldürdiler. Gatydy. Halkyň ruhuny iýen vampirleriň dirilişi diýip taryha at ýazylar diýe. Gatydy. Ömrüň uzak bolsun. Kelam dowam edýär. Mundan ayatullah bolmaz. Ýok, hakyky manada bolmaz. Elbetde. Ýöne bular şondan ýasaýarlar. Egoizm siýasaty bilen soňam ateizm siýasatyna baş goşýar. Musulmanyň gyrasyndanam geçmeýe jynsyzlar diýe. Şeylerle oluyor. Hanı var öyle. Yurdun içinden gelen komentaryalar bolor mu? Hanı galaksi? Gün mataryň göňünü ýyksa,
ogurlan pullary köýjek. Putinin sözünü çyksa, şirin jandan ölüzmeli. Elüzmeli boljak. İki kıskacın arasında galan serdarçılık, sergezdançılık diye. Berdimuhammed falan günne düşmedi yani daranda, Galaksi. Olağum günne düşen özün olmadı yani. Karacaoğlan Galaksi Yırto diye. Döwletiň nesli 25 ýylla näme? Ilymly işi güýje yaraya köp ýyl diýmek. Sygyrdaýla adam çagazy 2 ýylla süýt berer ýaly. Otyp ýatakda ýatyp turup gezer. Eýbe. Kelam oňaryan aýtanym. Karacaoğlan'a salam berýän Galaksi. Men bärde diýe. Risk bolly. Niye berýän risk çak? Teman taşdan çıkmajak bolary. Tema bilen bağlanışyk açacak adyň bolsa başlasın. Karacaoğlan hemmeňizem hoş geldiňiz, baryňyza şükür diýe. Sadece ol Karacaoğlan. Karacaoğlan pursaty pursatçylara kaptyrmaly däl, has beter bolar diýe. Ýöne şeýle de bir ýagdaý bar. Üns berip tereden bolsaňyz, bu pursatdan peýdalanjak bolýanlar peýdalanyp bilenoklar. Allahan bulary maskara diýe. Öz aýagyny özlerini çolaşdyrýar. Öz galan çukuruny özlerini düşürýär. Bulam näme anlaýar? Allahy adalet diýilen zatyň bardygyny we edil ýanjymyzda, edil şu taýmyzda duranlygyny anlatýar. Siz TikTok'ları bilen, bolgusu zatları bilen internette wagtyňyzy geçirýän bolsaňyz, bulary arassalamaga niýetiňiz, wagtyňyz, zadyňyz ýok bolsa, men siziň ýeriňizde arassalaýan inha şolara temizini berýän diýe. Şoň üçin iňowy zat sizi Allah tapşyrdy diýmek. Gördüm seni risk käder aljak. Risk alýan. Risk hoş geldin. Risk geçdilen de. Sesin ýamany hoş gelýär. Mene istemok sesini. Yapma ben. Açtım ben de. Assalamu aleyküm. Gomsunuz. Ama sana diýen ma sen özüň oýnap otursun. Gomsunuz. Näle risk hoş geldin. Bulduk. Sizler näle? Gomsunuz. Eziz halkym, gomsunuz. Türkiýedäki halkym, Türkmen halkyma. Risk. Risk. Serdarın kakasama milli lider bolupdyr. Milli lider de milli Peter desene. Ha? Milli Peter. Milli Peter. Awa. Ha. Zaten o olacak. Şu sög yo neme ejaba etmede belki görünüşde akurat edip diplomatik yok. Yok. Şu kanuny birinji karşı çıkan men bolasym eli. Şu kanuny birinji bozan men boljak şu.
Men diýjedim Olanlar da ne ümit edýär. men diýjedim sebäbi bar, bu zat boljagy belliydi. O boljagy belliydi. O men geçen Bunlar edip bunlar ýalar bir gözü görtele tamsyklyga näme gerek? endi bular insan aýdyp durlar. Ana ýanyky gözler çaýguly we gaçyp başlady Dubaýa. Diplomatyny hazırlady, şen çemodanyny hazırlady, gaçyp başlady gözler çaýguly we. Arkadagy maňa gursat berer misiniz, men gitjek dip ýana dilhatdan baryp zaýdyp gaýdypdyr. Olam Dubaýa gitip gaçyp başlady. Ýa-da ýene bir seans bar, gaçyp otyr. Ola çykan soň adyny aýtjak. Şu wagt indi Türkiýe indi martdan soň täze çykan soň adyny aýtjak diýdiň, ha? Owa. Aha, bolýar. Ýene bir seans bar, çykjak, olar soň çykan soň adyny aýtjak. Şu wagt aýtsam, ora içeride galajak. Şu wagt Türkiýe indi pony Türkmen halkyny gelmek zapraszamy tuttu. Diňe bannoyla gelip bilýär. Operasiýa etjek bolsan. Ulu operasiýa. Yürek, kelle, ana tarapdan operasiýa etjek bolsan. Ýa-da ýene başga uğrundan zatlardan operasiýa Türkiýany ana o hastalyklaryny guradiler. Pony korrupsiýa oturguzýar, sistem düzýärler konkretninde. Türkiýe üçin. Türkiýe kim gelecek bolsa, bundan soň öyle olacak. Seyrettir, aprelde çıkar kanun. Mart demeyin, aprelde çıkar. Aprelde pony kanun ýürüp başlaýar. O başlaýar. Russiýany götürüp berýän açar. Ýoluny, wizasyny aýrýar. Seyretdir. Aprelde näme kanun çykýar diýdiň, düşünmedim. Diňe banna bolup gelip bilýän. Tat gezelençe gelip bilmeýän. Ana şunu aýtyp goýýar. Tursiýa. Düşünmedim. Seyretdir. Russiýany götürüp berýän wizasyny aýrýar. Russiýa açýar ýoluny, konkret açýardy. Açtyraramdy. Onu etdiler. Etjek falandy halba. Şamuşumurna geçen gel şimdi onam geçe sokýarlar çere. Daýdasyny oýundan çykarýarlar. Onu oýundan çykarýarlar indi. Ses o gitmenendi. Barmaýany o. Barma yeri var. Barmanın oturmanı otayda. Orada rüzet durmanı firmaları Türkmenistan'a derman produktörünü iyi orturmanı summa gitmene konkretne Afrika'nın durumuna getiriyorlar. Türkmenistan konkret şu duruma geliyor. Şu andaki ultra ministrler hem mesela şu wat ne pul çıkaracağını bilmiyor tuttular. Avrupa. Ne çıkaracağını bilmiyor tuttular. Ne sana pullu adamlar var? Olur ama. Türk'te pul çıkarıp verenler var ha? Onu edecek olsa... Ne ona mı açtı mı ya? Yok, onda hazır inamı değil. Egip bir götünü açtırmacak otuyla, götlerini açmacak otuyla. Hem mesela gizlin iş etti. Türkmenistan'dan milyon dolara pul çıkıp başladı. Milyon dolara çıkıp başladı. Burada yol otelde Şemşat'ta bir kız varken. Eden İstanbul'da oturuyorken özde. Yol oteline. Şemşat 93'ünün kızı. 93 dediler şu bana. 93'ün kızı. Marangam haysi etrafını bilemok. Şonun naçanka gibisinin söylüsügen ikinci soğuk geziyken. Bulan İstanbul'da pul biznesini şöyle etmiş o at. Şu pul biznesini şöyle etmiş o at. Yurttan daşarı çıkan pullar bilen meşgullanýarmy ýa-da daşary yurtdaky pul aýlanşygyna seredýärmi? Türkmenistandan çıkıp duran pulları şu bir näçe ministerleri. Çıkan pulları şu çıkar otýar. Şol Şemşatda. Yo,
bir bölege. Bir bölüň net. Bir bölege eýsip şuwat. O bir etrabın meheme yol başlatynyň ikinji oynaşy. Awa. Birinjim däl, ikinji oynaşy. Bulan ikinji oynaşylar ýaly dilen meşgullanýan bolsa birinjisi näme bilen birinjisi Burada Kleopatra sana diýen bärde uluful sum oýnandy. Uluful berli. Uluful al. Uluful gitdi, oyun gitdi bärde. O var. Soň Balkanly bir gyz bar. Balkanly bir gyz bar. Ýani şu çelekene bolmaň şu gyz. Man toşlan adresini aýdyp bilmeýän. Çelekene gyz bar. O daýdasynyň immini adamy. O pramoy. İstediğin yurda alıp gitip baraya. Çevadan pul. Hemmesem ortada oynap dururlar. Ekin net çıkarıp dururlar. Sonra mı kellemişler? Net o yurda net tık geldi şu pullara. O yurdun adamı kanunu yok mu ki? Tamam Dubai belli. Germanya neme, Fransa neme. Bular kanunu yok mu lan? Falanca summa gelip böyle getirip olmuyor da aydılmıyor. O da milyon dolar gitti. O tayda kanunun açık yerini tapýanlar olar. Tamam. Kanunun açık yerini tapýanlar. Bir firmanın adyny üstünden bir aýdy edýänler. Olar Germanya'da gelýän pullar bar. Tamam, açık 50 götür kilo oturuyor. O gyz 50 götür kilo oturuyor. Çerekelen gyz. 50 valize götür kilo oturuyor. Şu pul meselesine girýän bolan soň hemme zat bulaşy. Pulun başga tema işte. Pulliýan onuň gide hüjümet başlaýar. Hala kıstarma. Bizim halkymyz oturursun. Otursunlar. Fakat bu bizim halkymyz ýa sen diýdiň ha. Bizim halk şuwat iýman çöregini gaýgy etdiler. Pikir eden oklar iýman çöreg ertesi şu iýjek çöregem kalmıyor. Kalmıyor o çöregem. Bu kalmıyor. O kalmayacağı belli o. Putin kakası näçe uğrattı yanına adam? Gazı üzerine geçiriyor, yoldan açıp taşlıyor, vizene ayırıp taşlıyor. Vizene ayırıyor. Açık ediyor. Ondan sonra bizim halk näme bolýar? Oturuyor. Serdar kaçıyor berdi. Kakasını sunat veriyor, kreslan kakasını veriyor, gidiyor. O gideceği belli. O zaten onu vakti var tutuyorlar şu an. Gideceği belli. O gideceği %100%. Serdar'ın. Şu an ki Serdar'ın o kaysi bir yurtta stroyka gidip atıyor. Ulu bir zavod kurutuyor. O zavod biten soň Serdaram jerýe şu ýyl içinde. 4-5 aýyň içinde. Da 4-5 aý bolmasa şu ýyl içinde gitmeli Serdar. Kakasyny berip gitdi, taktı. Ana. Şamuşumura aňarda oturýar. Yurttaşyna gelen produkta dermanlar hemmesine şamuşumura urutýar. Ana bolup turan ady. Bu gidişine gitseler, bizim Türkmen halkımız Afrikan durumuna düşecek belli. Afrikan durumu. Mana şu wagt Aşgabatyň içinde öňler alan adamlar bardy. Elitkalar. Soň näme iki taş gurly falan jaýlar bardy. Çoğunyň urunda. Adamlar öň pully adamlar söýdigenler alandy. Şu aşılar hemmesi %80% satlığa çıkardılar adam halkı. Ne sebepten? Onun çoğunuydu. Şu an ne et koydu? Onun geçen yolu et koydular. Prezidentin geçen yolu koydular. Hepsi de bir gece geçiyor. Maşin sürmana gidiyor. Onun kakası neyine kaka oğlu ikisiyle gidiyor.
Her geçende hem krişelere, zatları yuğulan renk ütkötüp dururlar. İstediğin rengini ütkötüp dururlar. Adamlar uje gerek deldi başladılar. Düşman ediler alanlarına. Vaktinde adamlar aldı 200, 250 bin, 300 bin dolar çaldılar. 300 bin dolar çıktı bakası. Şu adamlar sattı şükür ediyor şu öz bakasına. Türkmenistan'ın Aşgabat'ın halkı kaç başladı. Halkı kaç başladı. Indi ön kenara pişe gürleşenler söğüp gürleşeler bir arasında. Planın ejesinin planı dindip. Ana pramoy sögülerinde. Korkup çekinip duran indi diýen ha? Çekilenoklar, pullu adamlar çekilenoklar. Be? Pullu adamlar çekilenoklar, hoca etçeğini ettiler, geçereceğini geçirdiler. Sağnağı zatlar kaldı, kaçıp dururlar. Ana şu zatlar oldu. Türkmenistan'ın sonu qoğluğa gitmeye. Qoğluğa gitmeyecek belli bu zatlar. Devreler alyan mı? Devreler kimin elinde? Bulon elinde. Bulon şistorkaların elinde. Balıkçılar hem şolon eline düştü. Hem şolon eline düştü. Qaysı taraf alsın hem Türkmenistan'ın pul kazanan yer bolsa şolon eline düştü. Pul kazanan. Bir 50 tenge kazanan yer bolsa şolon eline düştü. 50 tenge kazanan yer bolsa şolon eline düştü. Halk şonu düşünen oklaşıvat. Düşünüyor, korkuyor. Men ayağa kalksam, ayağa kalk, ben çıksam diye, benim arkam kim duruyor diye soruyorlar. Ana, sonra verirler. Hiç kim sonra verin o. Hakimler özü hakim olası gelmeyendi. Vilayet hakimde hakim olası gelmiyor. Arçın olası gelmiyor. Yağdadılar, pul veresi gelmiyor. Pulları yok ucu. Neden pul alalı diyorlar. Etrafta pul yok. Hemen adı iyiler çıktılar. Hakimler içine alayan pulları var. Kazanan yerler vardı. Şu kazanan yerleri kestiler. Ende ne ediler? İdaraları zatlarını sat başladılar. İdaraların işgallerin nemelerini alıp başladılar. Bazıları hiç kim yok. Bazıları hiç zat yok. Uşa bir zat. Uşa baka şu vaat görsün diye 10 manat olsa diye erkte varsın diye 15-18 manat olup tutuyor. Yok. Halı ben geçen bular başka oyun oynayacak otuyla şu an. Başka oyun oynayacak otuylar. Şu an bu özünün nemeti koydu. Şunun nemeti çıkar otur. Serdar kaçırıya. Şamuşumuran biraz işliye zaydiye. Özünün nemeti koyuyor. En sonunda bular hep komple mesela kaçıyor. Kaçışı belli. Yetişmez hiç kim. Diyorlar ya bana şu an ben hiç kimin nemeti etmiyorum ya. YouTube'a çıkan hiç çıksın değil mi? Diyediler. Men gidecek, men varacak. Men gidecek de men varacak. En ötecek bıçık. Et bilmiyorlar. Şimdi geç oldu. İlan şu 3-4 ay içinde ne mesela edip alanlar halk. Bizim halkımız ne mesela edene ondan sonra hiç et bilmeyen. Bizim halkımız söz veren şutayla hiç kimse bilmiyor. 3-4 ayın içinde zat etsin edeneleri ondan sonra hiç et bolmuyor. Bittet bilmeyen. Tahtı oynat bilmeyen. Hiç oynat bilmiyor. Tahtı. Sebebi Amerika kalkalarına geçiyor. Oradan hem alt dururlar. Her şeyi alıyorlar. Etçeğine de hiç kim oynat bilmiyor. Alan bulan planları. Oynatmanı angarda gurlat bilmiyorlar. Gurlattı mı reski Türkmenistan'a eti olup dıkkayalar oyun tepeye. Ana şey delerinde bundan sonra. 3-4 ayın içinde kim ne mesela etse edene ayrı içmedik. Kim olsa olsun. Şimdi geç kaldık. Benim fikrim şu.
Ministrler kaç başladı değil mi? Ministrler уже kaç başladı. Etçi kaçıp dururlar уже. Pullar ne çıkaracağını adam aktarıyorlar. Adam aktarıyorlar. Milyon dolar geçti burada. Milyon dolar. Qaysi bir ministre eşitdim. Demen aydın da qaysi yurtuna texniski kontrakt düşüyor. Texniski kontrakt düşüyor. Olam gaz. Sonra yine bir zat dediler. Men kağıdını görüp bilmeyen. Ben dışarıda ben gözüm. Şu anda kol çeken neçe milyon pul alınmıştır. Olam bulanın nemeleri var. Bulan nazardan başka Moğolimler var. Bulan Moğolim diyorlar bulan aslında. Yaşlı adam bu adam. Onun bir şoförüne kulağına geldi. Şoförü şu ministere aydiya şu pulun ucunu bana vermesin diye ben aytacak diye. Bana seyret. O şoförün özü $500,000 pul alıyor. $500,000 pul alıyor. O şoförüm ne mi diye? Pul bana vermeyin diye. Çıkarıp verin şu pulu bana diye. Çıkarmam vermesin mi aydarım diye. Aydarım diye. Düşün. Birbirine iş başladılar pul çıkarıştan. Şu an aeroportta Aşkabad'ın aeroportunda adam taptılar mı? Kim geçip biliyor? Geçir koyla. Bilet alıp verip başladılar. Bilet alıp verip başladılar. Düşün. Özleri bilet alıp verip başladılar. Özleri gürleşe. Ana şöyle çıktılar. Dubai'ye giden söylegarlar var ya. Ne hiç barrap bilenoklar söylegarları. Barrap bilmiyorlar. Orazı birisi var. Birisi bariken. Bariken. Dubai'den televizyon getiriyor, haladini getiriyor satıyor. Dubai'den getiriyorken. Şu oğlan geçen hafta çıkarıptır 2 valiz. 2 valiz. Birisini elde alıp geçiptir, birisine nemeye geçiriptir. Ulu valizini anara ver korktur. Geçiptiler. Sonra renkenden nemeden geçer ya. Çemadan geçen de angar görenler dur don kaptır. Gözü çarptır onun. Migrasyon gelen gözü çarptır. Sonra şu aeroport içinde NVD, KGB, kontrat hemmesi uyuşuptur. Pul kiminki. Pul kiminki sonra başlarlar. Bu oğlum saklanıyor. Sözdegar. Menki diye. Sen on boya çıkaran oktun pul sen diye. Adın ver ya. Ministerin adın ver ya. Hemmesi immisin böyle. Ertesi gün hemmesi selamun aleyküm. Canet başlayacaklar. Başlık deyip. Hemmesi başlık deyip canı deyip. Hemmesi götün kız diye. Sen yok eder diyeken. Ministre korkuz başlayacak özden küçüklerine. Düşün. Bu geçişini ben açık görüyorum de açık edin. En sonunda kalacak Türkmenistan kimin eline kalıyor biliyor musun? Taliban'ın eline kalıyoruz bizler. Taliban'la hem Amerika kupadeş gitti. Şu oluyor. En son Taliban'ın eline kalıyoruz bizler. Başka yurdu değil. Taliban'a. Ortam kaçar. Rusya'm kaç gidiyor. Putin hem kalmaz ona. Taliban eline kalıyoruz.
Mana şu. Talebalaryň etjek zady näme? Musulman halkdy ezidip prezidenti olary ortaga gire, şoda patlatýar Türkmenistan içine. Türkmenistan elini alýarlar. Ana boljak zat şu. O garanti. Hawa näme olaram dini man aslam dinini nemetmeli, halas etmeli, şu kapırlardan almaly zat diýse näme? Taliban üçin janyny gurban etjek bir topar samsyk bar, boş geldi. Kan? Din bilen, hakyky din bilen dini ulanyan siýasatyň, biznesin arasyndaky ara tapawdy bilmeýän bir topar tentek bar. Özüni bombadan ýarjak. Ya güzel kan uzatlar. Kan. Nazar, Nazar, sana aydın. O eskeriň näme? Nämelerini, garnaşlaryny diýelim, azap berip sana. Azap berdiripsiňiz. O eskerden pagranyna atypsyňyz. Näme işden, gullukdan atypsyňyz utaýdan. Üşäp doňan eskermi? Doňup el düýlen bar. Ýükü düşer. Düýlýä. Ýüklü onu şonuň ýükü. Ondan atypdylar da aňadan çykartypdylar. Soň guba atypsyňyz çağany. Näme sebäpden guba atdyňyz? Bir gün sen efir edersiz öldüga. Men şu an öz şeylerimi aýtdym. Bolan atlaryny aýtdym. Azor risk ömrüňiz ok bolsun. Kendim etmesek gowy. Näçe gysgarak bolsa şonça gowy. Ömrüňiz ok bolsun. Men galan kommentariýalara bar seredeýin. Ondan jemläli bolýarmy? Men içeri jaýa girjekmen. Edis halkyn bagışdan çykmam bolan. Doda sağ ol. Azor risk. Tonga sağ ol. Azor. Germanya'da ondan soň sessiz olmaly. Goňşular da atlar derroň dementi. Şoň üçin Karajoğlan Türkmen ruhdan düşmeli däl, risk olaryň satyn alan goşadyrynyň içinde howpsuzlygyň pul üçin garantilen islenlik ýurt ýa-da şol pul üçin bularyň hemmesini ýyljadyk ýerde ýygyna satar diýär. Gaty dogry. Gaty dogry. Karajoğlan bolmaly, düşünjeler hökman bolmaly diýen pikirlerimiz bolmaýa, bolmaz diýen düşünjeler bolýar diýär Kerem. Gaty dogry. Oklas çekmesen, zähmet çekmesen, der dökmesen aýdanyň dogry. Hiç sad etmän biri men üçin edip bersin, biri etsin. Awa taýyk etsin. Türkmen hereket koalisiýasy, demokratik opozisiýa koalisiýasy birleşigi. Şular taýyk etsin, şular jebrini çeksin. Ay bizim keypetelliýden bolýa da risk ýüregiň üstünden batdyň diýe kelam. Karajoğlan Türkmen siýasat bilen biznes ikisi hiç kaçan bir ýere getirilmeliler. Biznes edýän adam häkimiýete ýakynlaşdyrylmaly däl. Aýdylar, gaty gowy. Ebawy pulum, dinim ýok, imanam ýok, siýasatam ýok, watanam ýok, tarapam ýok, hiç adam ýok. Şoň üçin gaty dogry, siýasat ýerine, döwlet işi ýerine, biznes ýerine, din ýerine bolmaly. Ýa-da öz ýerine bolmaly. Hiç biri başga bir bähwit üçin ulanylmaly däl. Mähkemän doňlar onda şuňlukça şu efirimizde şu ýerde jemleýär, ýapýas. Kommentariýaçylarymyz eliňiz ağırmasyn, eliňiz, ýüzüňiz, ruhuňyz, ýüregiňiz, ömrüňiz dert görmesin, köp sag bolun. Taza bolun, riske ýene bir gerek sag bolsun. Kommentariýaçy alyp barjylarymyz sag bolun. Görünmeýän gollawçylarymyz, ýürekdeşlerimiz, pikirdeşlerimiz, ýazýan, pikirlerini paýlaşýan,
Bizim pikirlerimizin kämilleşmeginde, işlerimizin kämilleşmeginde esas rolu oynayan bizim bilen ýa-da habarlaşyp duran ýurdun içinden daşyndan doganlarymyz hemmäňizden minnetdar. Allah ýarkasyn gaty hyzmatyňyzy goşandyňyzy we gollaňyzy we köp sag bolun. Esasy iş, esasy hereket, görüş virtual alemiň daşynda. Hakyky durmuş yüzünde bolsa-da bir informasyon görüşdäki, propaganda görüşündäki hereketlerimizi goşatmaly däl. Şonuň üçin sosial medialardaky materiallarymyzy näçe köp ýaýratsa, näçe köp şonu ýaýranlarsa, şonça gowy mehmanlar. Onda yeneki efir duşuplamda çenli köp sag bolun. Bu täze saýlanyny, täze status verilli milli lider diýilýändiň ettirip geldin. Aýdyşym ýaly ettirip geldinmi? Şu milli lider we şonu milli lider etjek bolýanlar. Aw aýtmasynam aýtdym, şonu goraýan, şoň bähgidini goraýan, şoň dil ýetirmeler, eýle şonu goraýan, şoň statusyny, awraýyny, zadyny gorajak bolýan ýürüte kanunyny bar. Şo kanunyny edýän soňuna çenli. Aw näili kanuny jogapkärçiligi bar bolsa men geleň. Şoraýalyk mehmanlaryny bar etdirip gelsin bilen maskara, burtopor, absurd, boluzy oýun oýnan bolýarlar, göz boýajak bolýarlar. Awa samtyklar Allah bilersiňiz, güýmek bilersiňiz, ýöne bizi däl, halkyň öňde barçylaryny däl. Türkmen hereket, Birleşen Türkmen Halk Frontu ýa-da Türkmen Demokratik Oppozisiýa güýçleriniň birleşigi tenteklerden ibarat, oýnatgylardan ibarat däl. Tenteklere, oýnatgylara, köşkün küntülerine, garemın küntülerine mätäş däl. Olaryň laýkyna, tomoşaçysyna, reýkinine de laýyk däl. Biz esasy sag halktan alsak, gollaw halktan alsak, biram biri bardan Allah jandan aýlany. Şondan topik gollaw artdyrsak, biz ýetdik şo. Biz informasyon görüşdäk. İşlemleri, aladalarımızı reyting bilenler hakikat bilen yürüdüyor. O yürüdür. Hakikatin haraydары az olup bilir. Yani hakikatin efekti, gücü, täsiri milyonlardan güçlü. Şonuň üçin şu sözler barmaly ýerine bardy, deňmeli ýerine degdi. Şu näli jogapkärçiligi bar bolsadan ha menniýe. Men sözüm. Men öz şahsy sözüm. Türkmen hereketiň sözü däl. Men döwlet baýhan hökümine aýtdyk şu zatlar. Eliňizden gelse asman çekin. Karajoğlu'nun son kelamı Siriýede wagtyny güýçli döwletdi nädip dağıtdylar. Men gaty gynanýan syýasata pakyş düşünjeden Türkmenistanyma diýe gaty dogry. Gaty dogry. Awa Oppozisiýanyň işini kynlaşdyralýarlar. Kynlaşdyryp geçdiler diýen ýok. Biz zähmet çekmekden gaçýan nime diýen adam däl. Zähmetimizi çekeriz, düzeldiririz. Karajoğlu'nun Türkmen köp sag bolun, döwlet risk illeşleri hemmäňizi bir bar öz penatynda saklasyn, giýjäňiz rahat bolsun. Türkmenim işiň rowaç, Türkmenim bagtyň açyk bolsun. Türkmenim görjüň gowy bolsun, Türkmenim. Bütün ýaşy dowa dilegleň kabul bolsun, Türkmenim. Haramlan sürýän döwranyndan gysga wagtda halas bol, Türkmenim. Gaflat uykusundan oyan, Türkmenim. Kezaplan, maşenniklen, paraşaçylan, kazyollan, süýjü sözlerinden, jadysyndan, gipnozundan oyan, Türkmenim, oyan. Türkmenim oyan, oyan, oyan.
mehriban doğun. Siz ýatsaňyz biri ýatamyz. Siz görüşmeseňiz Türkmen hereket görüş. Türkmen hereket halkyň häkimiýetinde boljak, hakyky adalatyň, kanunyň höküm sürjek Türkmenistanyň hak respublikasyny guppaý aljak etip gurup berer. Hemme awtomatik ýagdaýda işler. Adalat bolar. Adalat. Hiç kim hak etmeyen wiripet namalmat, puluna almat, hiç tadyna almat. Etip bol. Watanyňam için etdiler, halkyňam için etdiler. Bular soňky göçümler. Nämeseler şonu etsinler. Yeňiş halk bilen hakykat bilen. Gijaň rahat bolsun, Amerika tarapdakylar günüňiz haýyr bolsun. Hemmeňiziň işiňiz rowaç, Allah kuwat bersin. Hemmeňizi söýgüli, mähir bilen ojaklaýan mehribanlygyny Allah kuwat dilesin. Görjüňiz gowy bolsun. Ýenekle firdowş gurulma çenli. Gollayan gollamayan hemme Türkmenistanlylara ullokan taňry ýakasy. Sağjy bolun. Kelam